Assalamu alaykum mehriban dostlar, mehriban çağlar. Sağman oturmuşsunuz. Asuda diyarımızda, hormatly prezidentimizin taýyarynda her urajaqda çağa seslerinin belentden belent ýanlamagyny arzu edip, çağlaryň sesatly etmesiniň täze sanyna başlaýar. Mehriban dostlar, mehriban çağlar bilişiňiz ýaly biz her gezeki gepleşigimizde bir-birine zihince çağlar çağırýardyk. Anha bugün hem meniň garşymda 3 sany bir-birine zihinlice, owadanca, akyllyca çağı baş eyleme. Gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Sağ olun. Düňe bir adam sağ olun diýdimi? Sağ olun. Ha, sağ olun yeni bir diýdi. Sağ olun. Sağ olun baý. Bu oradan sağ olsun olma sizden. Goýmaýa daýlaňyz. Sağ olun. Geldiňizmi gepleşigimizde? Bilýän, haýsy gepleşige geldiniz? Çağırın sesi. Çağlaň sesine. Sen? Benim çağırın. Ha, sen başga gepleşige gelmediň däm? Bolýa, gepleşigimizde geldiňiz, şeýledäm gowy çykşam etjek bolýaňyz şeýlemi? Tamam. Ha, bolýa mehriban çağlaryň. Ha, deň düşdiňiz, gelim olan atlar bilen tanyş bolan gepleşikden öň meni olan atlaryny soradym. Olaram aýtdylar, ýani siz kim olar bilen tanyş bolun. Kimden başlaly? Menden. Senden mi, ortadan başlalymy? Menden. Bolýa, senden başlaly. Adyň aýtjakmy? Aynur Mecidova. Aha. Onuň ýaşyň 7. 8'in içinde. 8-iň içinde şeýlemi? Seni özüň tanıştyr. Ruan Hamidova Medine. Aha. Yaşım 7. Ýaşyň 7. Mart'ta 8 yaşayan. Martda da 8 ýaşaýan. Aha. Benim adım Selvin Yaz. Selvin ýaz. 7 yaşımda 8'in içinde. 7 hemme deňra keniňe şeýlemi? Bolýa ören owy. Selvin ýaz. Aynur Medine bizde mihmançylykda şeýlemi? Goýmaýa daýlanlar. Hava. Selvin ýaz diýerlermi, Selvi diýerlermi saňa? Selvin Yaz diyelim. Selvin ýaz diýerlermi? Hiç kim Selvi diýenok saňa? Bolýa, onu Selvi diýip duran ekenler aýan saňa. Ecemlen dine kakam diye bana Selvi. Ejegule kahyňdyň Selvi diýämi? Başgalar? Başkalar Selvin Yaz diye. Başgalar Selvin ýaz diýär. Gepleşigimizde gowy çykşa edersiňiz da. Hava. Şeýlemi? Gowy taýýarlandyňyz. Hava. Taýýarlanmadyňyzmy ýa? Dayanlar. Gaýda berdiňizmi? Yok. Dayanlar. Näde taýýarlandyňyz aýdyp berýäňi? Kaskavranlık. Aha. Aydınlık. Aha. Akımla öğrendik, lale öğrendik. Vay bo, hamdullan läle döwrendiňiz bolýa. Onu gepleşigimizden başynda sowukunlyja bolar ýa näme läle aýdyp başlalymy? Emine lale bilemem. Sen bilen okmy? Selvi? Sen bilýärmi? Senem bilen ok, öwrendik diýipdiňiz, öwrenmäsen onu aýdym bar eken-a bu jegimden. Aynurdyň sen? Hava. Aynuryň aýdym bar eken-a. Şeýlemi? Hava. Näme aýdym bar? Ecevaradaydım. Ece barada aýdym, haçan öwrendim. On gelmeyken. Gelmänken öwrendim, şeýlemi? Onda gepleşigimden başga sowukunlyja bolar, ýani aýdymyň diňläp başlaýalmy Aynuryň, ha? Hava. Bolya. Bolýa, mulalaşýanmy? Hava. Aynuryň ece barada aýdymma diýip men aýdaýan, siz aýtjakmy? Siz? Men aýdaýanmy? Bolýa, onu apparjylar aýtmalar, ha? Şeýledämi? Hava. Mehriban çağlar mihmanymyz Aynuryň ece barada aýdymma diýip elbetde ece hakda her bir aýdym ähli kişiler üçin ýakymly bolsa gerek. Sen bilen owadan dünyam, ajaýyp dünyam, mehriban edem, meniň jana edem, jana edem, sen bilen owadan dünyam, ajaýyp dünyam, mehriban edem, meniň jana edem, jana edem, gülseňiz bolar lälezar, ömrümiz bolar biziň batyar, yüzüňiz mehr bilen nur, görkarymyz geler hejana, sen bilen owadan dünyam, ajaýyp dünyam, mehriban edem, meniň jana edem, jana edem, sen bilen owadan dünyam, ajaýyp dünyam, mehriban edem, meniň jana edem, jana edem, seher bilen sipar başymy, wahgorar taşymy, şipaly elleri, meniň jana edem,
Cane cancım sefer ulen sipar başımı Vahbar ardaşımı Şifali elleri menin cane canecim Cane canecim sen ulen ovadan dünyem Acayip dünyem Mehrivanecim menin cane canecim Cane cancım sen ulen ovadan dünyem Acayip dünyem Mehrivanecim menin cane canecim Cane canecim Canecim diýdiň teň üçin çapak çalýa tören Acayip dünyam, mehribanecem, benim cane canecem, cane canecem. Uzyň aýdym öwrenipdiň ha. Şeýlemi? Hava Kynşmet. mamma Goşgyň amam, goşgyň gepleşimiň dowamında sorar bolýarmy? Bala Onuň kynşmedim bulaýdym. Uzyň aýdym öwrenipdiň ha, kynşmedim sana. Yok Telefondan öğrenmem kıymış mı? Telefonu näde öwrenmeli? Yazırmalı Yazdırmalı sonra sonra açtıran şeyden öğrenen. Ha, indi şey dip öwrenýäňiz ha, aýdymlary. Öyle de gör. Ben ayak tutacağım. Ya tutjaňmy? Bize şey dip bir kagazy ýazyp bolýardyk, aýdymlar. Şeýle gaýtalap ilki goşga öwrenýärdik, soň aýdym etip görýärdik, şeýle öwrenýärdik. Siz näme? Yazır öğrenmez bize Beni yazdırmayan gün güneş sınırlarını öğrendim. Ha, sen güneş jurnaldan öwrenýän şeýledem. Elbetde güneş jurnalda da goýja goşgular bar ha, aýdymlarym çykýar, şeýlemi? Öwren o. 4 saat, 2 saat aydım, 2 saat koşku yaptım sana. Ha, şu gepleşik üçin ha. Aydıma 4 saat. Gepleşimiň dowamında da sorar, sen aýdymy babada. Şeýlemi? Ona meňim size niýetlen ýürüte soraglanma bolýarmy? Kim öňde jogap berse de meni utuk görýän. Görüşdikmi? Öyle. Görýänsiňiz da gepleşikmi de? Hawa. Sorag berýän gerek çagalara. Tamam. Mysal üçin näme soraglar berdim ýadyňyzda galdymy ýa galmadymy? Kaldı Ha, haýsy sorag berdim. Yukarıda yıldız köpme ay köpme. Yıldız köpmi, ay köpmi diýdim. Şeýle bilendiňiz ha? Telewizorda herede otýan gördüňiz şeýlemi? Hava. Onda başlaýarmy? Hava Hava Onda başlaýan. Isla Taýarmy Selvi? Hava. Aynur, Hava Medine, Hava. başlaýarsanna. Qaradım, qışda ýatalýarmy güýzde? Kısta Qışdamy? Şeýlemi? Kimiň sesi birinji geldi? Aynur'un sesi geldimi? Şuň sesi geldimi? Siz näme giç geldi sesiňiz? Aa, bolýa. Bilýänsiňiz da qaradım, ýasak gördüňizmi? Kaçan ýasadyňyz? Mine vara ön küçük gatta Ben Aha. yoktum ha gar yavarına Gar Gar ya. görmedim takmen görüm Inte qar görmedim, bay bo, sen daş çıkarmadyk bolaýmasynmy? Aa, görün bolmaly, sen ýem 7 ýaşadyň ha şeýle dämi? Ne gördüm? Sen gördüňmi? Nerede gördüň? Kışta Qışda gördüň şeýlemi? yatağım vurduk. Ýasagam gördüň. Şeýle Medine. Ben yasak görmedim kakamla yasadık. Ha, sen ýasak görmedin, kakan ula ýasadyň şeýle dämi? Hava. Kellesine bedrede giydirdiňizmi? Bedremler. Yok Şapka giydirdik. Şapka Şapka giydirdiňizmi? Ha, bolýa. Buruna? Käsir Buruna käsir dakdyňyz şeýlemi? Odan bolmy? Hava. Çyndan ol. Hava. Diýmek bilýän ekeniňiz da. Qaradan turutu düşmelde ýanna bar şeýdi. Ha? Düşmediňizmi? Ere yaran yanına bak. Ýanna barsaň erýärmi? Ýok, soğukda erýän o, dur ýara. Yok Gün çıksa yine gün Hawa, çok gün çykdy erýär. Bolýa. Şey elefanlara ere yara kaçara. Ha, ille bildi. Ýasaň soň durmaly şeýle dämi? Hava Bolýa diýmek bilýän ekeniňiz hemme adam, ha? Şeýle dämi? Hava Onu birinji kim bildi? Aynur şeýlemi? Tanışdyňyz da bir-biriňiz bilen. Hava Bilýän bir. Doğru da oldum ha Kaçan jora boldun? Yalnız zaten Gepleşimiz başlamak hava Gepleşik başlamaňa jora bolum eşitdiňizmi? Görýärmi? Çağlan sesi gepleşiňiz üstü bilen jorada tapynýaňyz şeýlemi? Ören oby. Bolýa. Ondan soň habarlaşyň ýöne. Öyle. Böyle Näme diýip habarlaşak? Sağlar gitleşik. Çağlan gepleşigi. Yo, men size öwredin. Gepleşikde bile ikimiz çykşatdyk, endi biz jora bolduk da diýip habarlaşyň bolýarmy? Böyle Ören oby. Onda bu sonra kim bildi? Aynen. Aynur bildi. Tüýdük. Üflenip çanýam ýa-da kakılıp, Üflenip üflenipmi? Hava. Şeýlemi? Hava Tüýdük görüntüňiz da. Hava üflenip çalın ya Üflenip çanýamy? Hava Hava. Deprek dep zaten vurup çağırıyor Deprek deprek depip çanýamy? Hava
Şeydi eli bilen Elimden ürüp çalmıyor. Urp çalnıyam, şehit çalnıyam. Ama şeydi. Yok şeydi. Böyle. Ondan tant etmel mi? Hava. Sınlanım. Hava. Tant Toy, edebiliyorsun da. toy. Toyda tant ediliyor. Toyda tant ediliyem şeyle mi? Gelin acıdı dediler. Gelin alca da mı? Sınlanım. Gittin antiz gelin alca. Hava. Gelin alca da tüydügem çalnıyor ha? Ne yap çalnıyor aytıp diyorum da. Dit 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 dit. Düt düt. Bir bile veriliyor. Maşinin sesini megnetleydin ki. Şey tüydük çalnıyam ne elleydin? Düt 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 düt. Bir bile veriliyor anne. Bible'da verdi mi? Ha, maşinler Bible'da diye mi? Hava. Söyle mi? Hani tüydün sesini hiç kim aytmadı ama ha. Hani yo, on valla da. Tüydük olmasa tanıp bulan hava elle. Ha elde bolana tüydün öyle gerek mi? Hava. Onun adam doğru. Ağzında çap bolana ok mu? Bolya da mı? Bolya. Eydi balon. Eydi balon. Balonok. Bolana ok mu? Tüydün öyle gerek mi? Eydi balon yani. Tüydün öyle getiremedim ondan sonra. Ondan gelin alcında bir tüydük çalıyorlar şeyle mi? Hava. Buram deprek. Buram deprek çalıyorlar mı? Hava. Ondan? O son. Şey penine yarda çarıyorlar. Piyanini He, tutar. gelin alcında. Gel amca de. Ne diyecek oraya adını bildim mi? Ne mi? Piyanino yanında at diye ha? He. Niye Çiz biliyor? çalmıyor. Akordeon mu? Hava. Akordeon. Ha, akordiyona piyanino yanında at diyen mi? Hava. Rahatlar penine yağlar. Ha, şeyle basılyanlar diyen. Hava. Ondan ne yapacağım ya şey mi? Hava. Şeyle. Neydi? Ha, şeyle. Şeyle. Onun sesi neydi? Onun bilen doksanız da siz. Ay öyle bak. Neydi? Neredeydin? Telvi. Tırıt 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 dedi. Dattara da datma. Ha, bu hadi bil yani kinin. Siz onda gelin azı da saat çalıp olan haytının neye ses çıkarayanladın. Siz vermezseniz dans edip. Şeyle mi? Hava. Ben de çapakçal oturdu. Dine çapak çal oturuyan mı? Hava gece aç oynadım. Ha, giyce açık oynadım. Hava. Olmaz çapak çap duruyan şeydi. Hava. Ne için? Ay dans oynaklamayın. Oynayabilen ok mu? Ben oynap bile. Sen Ben oyna. oynat bile. Ha, siz oynayabilen mi? Hava. Ana, iki tane zoran mı? Uğrun da. Her sıfırlarda uğrudur. Şeyle mi? Uğrudun onunla zoranı da atıp çıkamada tant etmeni. Ha? Uğru çıkkam. Öğretecek. Hani uğrudun an men tomuş edeyim size. Neyle şey Aha. şeydi. Şey etmeli mi? Hava. İltifat ediliyor. Ana ihtiyane kene zoralan güllüyal şeyde değil mi? Şeyde boyuna verirsin. Böyle ha? Benim şeyde oynayın mı? Ha, o bana şeydi oynuyor. Erkekler şeyde oynuyor. Şey, men beyde oynaman mı? Hava. Şeydi oynuyor. Ha, beyde oynayabilen mi? Ha, sizin yetişin diyen bolon ok mu beyle? Bu oranla men sizden tam öğrenmeyin ingo oldu. Böyle mi? Öyle. Sen öğreniyorsun Medine bulardan böyle mi? Öyle. Kömölük Hava. meydanda yağda çıkan mı yağda kışta? Kömölük. Yağda. Yağda mı? Hava. Yaşağını tık yara. Yaşa. Yağış yağda. Tamızsa çıktı. Kömölük meydanda yağda çıkan mı ya kışta deyip sordum. Senem Tomus'ta diyen mi? Yok Yazdı. Yağda mı? Hava. Ha, böyle yağda kömölük çıkan şeyle mi? Hava. Hava. Kömölük tapı gördünüz mü? Hava. Ben tap Çölöyden de meydanda tap gördüm. Çölde taptın mı? Hava Ha, böyle. Sen nerede? Sene bağlarda tapandın. Ben meydanda enemler ovada yaşaya. Ondan Otum şeyle dağdın içine. gidilen turan eken mi? Hava. Niye mi işleyen bari deyip sordun. Neyse demedin mi? Gülen hava. Altın görmelek derler kurlap bilen oğa. Kömölük kurla bilen ok mu? Ettin mi? Dina adı murlap bilen. Ha, men gören kömölüklen bana elo deyip şey dur ya. Bilin geldi no. Gerçekten hop. Mena gidilen Ana tur. otayda da gidelim. Tu gülüme sarını. Hani? Ana. Hani? Nereden gördün mü? Ana odada. Ha, şu tadı. Ana otayda sarama. Ha, böyle. Kaptan gafaret. Yaşlanma. Ha, şu tadı gidilen tüm kömölükler. Şeyler mi? Otayda gidelim. Otayda Vay gidelim. go. Kömölük demek gidilen ya ödün tapmalar burada dedi. Ha? Hava. Ha, böyle oynattım lan benim gören kömölükten gurulana o. Yani siz gurulaş gördünüz kan dedim lan.
gurlaş görmediňiz ha? Şeýlemi? Bari ören oý. Kim tapyp gördün? Diňe sen tapyp gördün, senem. Hawa. Meydanda tapdyňyz ha? Hawa. Ha, ýazda. Atam dağlarından ettik. Atam dağlarından sonra iş meydana gittik. Ha, doglanyň bellek, toň meydana gitdiňizmi? Hawa. Ondan, Top oynadık. ondan Gül çöpledik. gül çöplediňiz. Gül Şeýlemi? çöplerini de çıkandırdı ama. Gül çöplerini de aşağıdan çıkandır. Ha, gül çöplep ýörkä kömelek çykandyrdy hem. Hawa. Şeýle boldumy? Hawa. Kömelek gözlemediňizmi? Gözledik dağının belledi. Doganyň gözledymy? Hawa. Ha, onu doganyň tapypdyr da sen tapmadyň ha. Hawa. Sen tapmadyňmy? Ben aradığı gül çöpledim. Sen gül çöplediňmi? Hawa izlemlen eneme gül çöpledim. Ha, tuwalama gülleň çöplep ejeňe gowsurdyňmy? Şundan degenime ejeň. Ot var inimlerde. Ot Gül yok. ba? Ha, gül ýokmy? Senem ot çöplemeli. Ha? Otu verilmiyor. Ha, otu towat berip bolmaýardyň. Benim şöyle var. Etem işteşler bilen zat gittik kulinara. Etem bir işteş var da. Şoň men ene diýär, şoň bilen çöpledim kömelek zat. Ha, çöpleşdirdiň Hawa şeýlemi? çölle. Ha, bari gül ýoguna ejeňe de bermediňizmi? Verdik. Berdiňizmi? Hawa. Begenime ejeňe? Hawa. Hawa kıydım dedi. Tawul gyýdym diýdimi? Şundan sen näme diýdiň? Benim var ece dedim. Bor eje diýdiňmi? Şeýdi aýtdyňmy? Bor eje diýip aýtdyň. Ben çölegem de piştiramırdım. Pıştılam gördüňmi? Hawa şondan ýöre gokdum mene. Pıştıldan gorkdyňmy? Gorkmalylar, näçe gorkýaň? Tuwalam. Çıkavalığıma, ulvalığıma, kızılvalığıma. Akvariumdamy? Hawa. Benim gördüğüm restorana edimde. Ha, joňal akvarium gördüňmi? Hava. Balıklar var. Dedim var kaptıl, komşumda var gücük, pişik, sıçan, onun balık. Bamy. Hawa. Öýünde saklaýarlarmy? Hawa. Şonu näp saklajak? Bağçınmayacağım ben. Şonuň aýtdyňmy? Kuşama. Kuşanmamy? Goňşeňizdami? Hawa. Dur haýsy haýwanlar bar? Ne? Sıçan, Aha. gücük, pişik, Aha. onun kuş. Kuş, bay bu. Köp haýwanlar ulalaşýan, pişik bilen sıçan. Bilmedim. Bana var ovada daydam lang da gücük var da sonra. Aha. Mama vardı da var yöne var. Mama da küçük. Daydam da kırar ulu olun aktar sonra salam yere gelem de sulara. Enim Dedim ya benim memizde ba adam ne kır. Dedi üstüne var. Güjükmi? Hawa. Bay bu. Nökörmi ady? Hawa ne kır. Ha, nökör. Bari. Häzirek bolun küçüklerden bolýarmy? Böyle. Topulma mümkin. Sipalayan gücü. Sipalaýan, boli. Häzir bolun umman men aýdaýyn şeýledem. Öz güjüňe bolsa ýany ýok. Başkan gücü olsa tapılıyor. Başga soramayım sizden. Sonra. Tokoyun şahy, ýolbarsmy pilmi? Tokoyun. Näme Tokoyun şahy, ýolbarsmy pilmi? Yolvar. Ýolbarsmy? Şundan kim jogap berdi? Telvi, bolýa. Telvi ýolbarsmy şundan. Hawa. Gördüňmi näme ýolbars? Hawa. Nirde gördüň? otayda pil yoga. Biliyor. Tokoyda pil ýokmy? Tokoy. Takayda ben gidip gördüm. Tokoyga gidip gördüňizmi? Hawa. Tuwalmymy gidip gördüňizmi siz? Onam. Pardon, benim ýolbars gelip beren ekenmi? Hawa. Mene bak Tokoyda. görmedim. Hawa. Şundan. Hawa. Hayvanat bagda da balık. Siz hayvanat bagda öğrenip olaýman, tokoyda ýolbars gördüm diýäňiz beri. Hawa gördük. Tokoyda ýolbars gördüňizmi? Siz de şeýle bir anasy milýär, inan bilen mokta. Ha? Ananay. Ananaýynmy? Çynmy garay tokoyda ýolbars gördüm diýe. Ben görmedim Tokoyda yolvar. Çındyrmy, Medine? Yol Pülü var ya ben pülürdüm ha. Sen pil gördüňmi? tokoydu. Mene zattı. Takayda pil. Mene tokoyda gidip hem görmedim siz haçan gidip Mene hiç geçtiniz? görmedim yani var tokoydu. Ben gidip gördüm. Tokoydu var. Zattım kadiyen yol varsam kadiyen. Ýolbars am kady pikir etden. Ha, bari sen. Ben televizyonda mırçıklarda gören de mırçıklarda Ha. Tokoyda. Multiklerde gördüňiz, onda diňe selbi tokoyga gidip de. Haçan gittin, kim bile gittin? Ecem kakam. Sen hayvanat bagına giden olaymy? Näme? Çyndanam Tokoy. gittin. Ondan başga nämeler gördüň tokoyda?
Benim hayvanat var. Boldy mu diňe ýolbars bilen pil gördüňmi? Pil görmedim, yalvar gördüm. Ýolbars gördüňmi? Näme gowy diýip soradyňmy? Alar gırlanok. Gurlanokmy? Gırlanok. Hayvanlar gürlen ona. Gürlen ona. Hayvanlar gürleniyor. Ses çıkarıyorlar, öyle mi? Miyav diye. Yine Uzun, ses çıkarıyorlar gırlanoklara. Gırlanoklara Nerede ses dik çıkarıyorlar. gırlanoklara? Ýolbars näme ses çykarýan eken onu? Şu itdiýärmi? Vay bo. Mene size görkäsňizem gorkdum, size gorkman ýolbars görüpdiňiz. Mene yollar Geç görmedim. gitdim öňünden. Hava. Seyretmedim sana. Mene kitapta mı çıkardı öyle? Ben Tokay'ın köçesinde gördüm. Tokaýyň köçedinde gördüňmi? Tokaýyň içinde görmedimmi? O Tokay'a gidip var ya gördüm. Ha, böyle ýolbars ha. Hava. Ondan näme otlap ýören eken? Ha? Otlap ýören eken. Näme edip ýören eken? Yollar. Hırlap Hırlap ýören eken ha. Otym ýene ha. Gece. Yok. Ha? Dara ötüyen ola gezdiler şeyler da sekan daşınla. Düşündüm. Böyle onunla bu soradım şey dedim. Tokaýyň şaty hakykatdanam hurretden Yol yol bor eken. Innik soramla tanıştırayın. Soğan tüýjü bolýam, ajy bolýamy. Adı. Ajy tüýjü. Pişirden tici olya. Bir sözden sizi öyle yani. Pişirmesen ağzı öyle. Şundanam. Adı. Sen tüýjü diýdiňmi? Ben nimetim adı değil. Ha, ajy diýdim. Benim ağzı değildi. Ha, böyle. Kim birinci ayttı? Kim birinci aýtdy? Kim birinci aýtdy içinden? Ben aydım. Men diňre aýtdyňyz. Ha, sen aýtdyňmy? Hava. Şeýlemi? Soğan ajy bolýarmy? Adı. Pişirden sizce olya Sen nakaratsa. sizi öyle. Ha. Baba. Yumurta batırma atıp iyan davul tici olya. Hava Şundan çorba al. atasan sizce. Tüýjü yumurtga näde atmaly soğany? Doğrayan. Seydip doğrayan. Doğrayan. Aha. Yumurtkanam çakyan. Ana. Seydip atcan. Pişiryen. Ana. Son pişiryen. Ana. Yiyen. Vay bo, ansady eken ha? Hava. Şeydemi? Böyle. Mene opa dedim. Ben Buram çak çakı gördüm. atacağız. Buladım. Yumurtka doğramadım yana öz doğradım. Ben çak gördüm yana opa dedim. İkimiz çak gördük. Şeydemi? Baba. Böyle öğren o demek soğan Adı. ağacı şeydemi? Doğrağım gördün mü? Gülmem yaşart ya. Gördün mü yaşart ya mı? Hava. Şundan doğrak gördünüz mü? Ağacı. Ben doğramadım yere. Ağacı girene ağacı oluyor. Yanına geçer. Başka bir yerde doğranda yanını hiç gördün mü? Eğer onunla. Evde var. Ben ecemine Bizim doğru. doğrayan benim yanına oturuyan sonra gözüme gidiyorsa. Gördün mü yere mi? Hava. Vay Ağacı bo. oluyor. Böyle. Onun bir usulcuk bağdırla şey doğrasan kendime acayip para noktur da. Ecemin Ağzı şeydi ya. doğrayan. Kafedakiler ağacı da katı. Kafedakiler soğanlar ağacı değil mi? Katı ağacı da onlar. Böyle. Ne yiyen kafedakiler. Böyle enlik soğrama geçecek onu. Hava. Karınca ulu mu ya çekirtke mi? Karınca. Karınca mı? Hava. Çekirtke mi? Çekirtli ula. Çekirtke. Çekirtli ula. Karınca şimdi açı o. Çekirtke ne mi? Çekirtke mi? Çirkti ne mi? Çekirtke mi? Çekirtli. Ne görmedim çekirtke ne? Çekirtke bilen yok mu? Sonra zor olanlar. Çekirtke ne mi? Çirkti ne mi? Zaten bizde var. Ecem var. Çekirkede korkara. Daytamdan da var. Bir avacı üstüne oynuyor. Ecem. Duypa gayıyor Ecem'e. Korkuyor. Şeyle mi? Hava. Çekirtke onda Ay siz... veriyorsun dışarıdan. Siz çekirtke ne bilen yok. Belki karıncadan küçüdür onu. Yok küçük. Ya Küçük der ula. karıncadan ulu. Ulu. Yönü ne bilen yok ha? Şeyle mi? Bey be. Aydıp berayda zor olama. Çekirtke neyli? Neyli da? Çekirtke ulak. Ulak anne şeyle elin yaracak zaten. 2 tane ayağı var. Şeylecik Sulur yağlak mı? Sulur yağlak olsa karıncadan oluyor. Şeylecik küçük gece. Küçük gece görmedik daha adam. Aytmadın bilem yok deydin ha neylikliğini. Sulur yağlı olsa karıncadan oluyor. Hava. Ha böyle. Ulak. Ecelerim var. Karıncalan şöyle mullak. Ullara saçık ullara. Hava. Çağlar küçük. Çekirtken 2 tane ayağı oluyor ha. Hava. Dip yarım şeydi. Yok depen hava. Ulak Depen yok mu? Karıncadan dörde Ben gören çekirtkelenme dip diye. Söyle mi? Öğrenin onu çekirtken emerini. Böyle. Görleştik mi? Onunla
Dini birinin aydınlığı dinleyin mi ya da başka soru vereyim mi? İlk soru vereysem mühim etmeyi Üşür baydartın o gepleşin arasında dinlemek istek kov olmaz mı? Gidin aytıp beraysan. Gün-günden özer yer, gülle yer eser. Mening yaşıl toğlay Türkmenistanım. Dört fasılda yaşıl öser. Mening yaşıl toğlay Türkmenistanım. Geleceğe barayan adamlar batlı. Senin kucağında adamlar batlı. Maksatlı, meyratlı, şanı şöhratlı. Gönlümün ardığı Türkmenistanım. Aha. Oldu mu? Ondan taş sanak var. Taşana mı aydın mı? Hava. Ona mayda. Havlimizde bakmağa taş sanacık verdiler. Adı uçar yelyalı, uçar barar dediler. Akşam arpa bir yarın, seher körpe bir yarın. Üstayım üstü yarın, taş sanak meyfe yarın. Aha. Sen emekteyim cana öyleyim. Kim zaten bilen bilýär. Emekten Benim zaten. bilýär. Senin bilýän mi? Vay bu üçüňi de aýtyp berjek mi? Boýan. Emekten Den düşlüňi da aýdaýyn mı ya? zaten. Gün başlaýjak mı? Ha? Den düşlüňi da aýtmaýyn, gün başlaýjak mı? Çividen bilaydaylı. Üçüňiden bir aýda aýjak mı? Mehriban dostlar, 3 mehmanyň birlikde aýdym aýtyp berjek diýe gelin olar dinlärin. Ey mektebim canacan, sana bolan sevimken, el misli elim deyip, baktın bana mehriban, kitap verdin bolyma, aydın verdin dilime, yine öňe gitmene, yatsasın yoluma, yine öňe gitmene, yatsasın yoluma. Bar yarın öňe mektep, yol açtın bana mektep. Bütün geleceğim için minnettar sana mektep. Bütün geleceğim için minnettar sana mektep. Utardı mı? Çapak çalýar, çapak çalýar. Töweleme ören owy. Ey mektebim hem dinledik şeydi değil mi? Her gepleşigimizde diýen ýaly şulaydym dinleýär. Menem ýatdym şoň üçin. Ören owy bir topar aýdynlar aýtyp berdiň ha? Ondan sonra onunla dowam edeli. Ala. Bolýarmy? Hava. Taýarmy? Ha, Ya taýar. dowam etmälimi? Edeli. Edelimi? Hava. Bolýar ören owy. Onna geçiler molayamy, mäleýämi? Mäleýär. Mäleýäm geçiler. Şundan. Ben şehit gittim. Şeydi gittin mi? Sen için? Ne diyecek oğlum? Ha, me diyecek oğlum mu? Vay bo. Sığır molayar. Sığırma olayami. Mo diyecek. Ha, sığırlar şey etti ya. Koyun ne Hava. etti ya? Gelemize mäleýärler. Mamamram da var. Ha, Enemle devam et. siz baranızda mäleýärler mi? Hava. Barmasanız mälen ok mu? Ay parmasaňa mäleýärler, barsaňa mäleýärler. Ha, mıdamı? Gurbanlıkdary. Mıdamı mäleýärler. Şeyde Hava. mi? İkisinden bari gurbanlıkda soýdular, iýerýärler gurbanlıkda etdi kol. Tuvalama, öğren ovi. Bildiňiz da jogabını ha? Hava. Emmäden bildiňiz, deň aýtdyňyz da ha? Mäleýärler diýdiňiz. Vay bolsa benim din. Gülden güle gonyp ýören jandaryň ady näme? Arı. Army. Hava. Şundan. Hava. Ari dip bir aýdymaz mı da? Arı. Öngülýärdim bu wagtda. Öňmülýärdim. Elim. Ari. Elim çakma. Elim çaktı arı. Aha. Ağlamadın, engremedim. Ağlamadım, engremedim, uçup gitti arı. Ari, bolun jemle bir aýdaly, bir goýja bir aýdym çyksana ortasy. Arı. Elim çaktı arı. Elim çaktı Yine arı. bulaştırdyňyz da. Bolýa başdan gowy edip aýtýas. Ari. Arı. Elim çaktı arı. Ağlamadım, ağlamadım. Engremedim, uçup gitti arı. Ağlamadım mı, ulamadım diýdim. Oňa arşy barmy? Engremedim. Ha, bolýa. Hanymdy men bir goýja edip bermeli şuny bir. Emma bildiňiz endi goýja edip bir başdan aýdaýly. Arı. Elim çaktı arı. Ağlamadım, eğlemedim. Uçup gitti arı. Berekella çapak çalýar. Bolýa. Gülden güle gonyp ýördiň aslında men gözüňizi tutan jogabma o däl diýen siziň hem dogry gülden güle ara gonyp ýörşeýleden bolýa.
Gülden güle gonyp ýördip bir aýdym da, ha? Näme käşiň jogaby, näme kä? Arı gülüyor ya. Aram gonya, başga näme gonya? Şunu söýleňiz ma görnýär. Kövelek. Kewelek Ne mi? burada tutsak gibi. Gülden güle gonyp ýördip bir aýdym da, mı? Ne bileyim. Siz bilen dokmy? Selvi. Selvi biljek bolýar ötden. Pikirlenýär da. Bilemem. Bilen okmy? Gülden güle gonyp ýör ýaşyl kewelek. Bilmediňizmi? Ha, bolýar, bilmeseňiz geçeli. Şeýledämi? Taýynmy? Hawa. Ejemiziň aýal doganyny kim diýýär? Kim diýip bilýär? Zigim. Ejemiziň aýal dogany. Doğan. Atlarına aýtýan doğrym diýär. Atlaryny aýt. Bolýar, ejemiziň aýal dogany biziň daýdamyz bolýarmy ýa gelinejemiz? Daýdamyz. Daýdamyz bolýarmy? Şeýlemi? Olan doğanlarım daýmyz bolýar. Ha, ejemiziň oglan doganam daýymyz bolýar şeýledämi? Ha, bolýar. Bilýänekiniňiz umman, ha? Hawa. Ondan öňüňizde saklayan hayvanlaryňyzy aýtyp berdiňiz. Başga haýsy saklasyňyz gelýär? Mene toşan Bir hayvan. Benim toksan keklik taklasın bile. Toksan bilen keklik taklasın bile. Kekliğim vardı yani uçup gitti. Balkona çıkardık öyle. Uçup gitti, käkelik diýip aýdmaýdarsdan. Ketterem saklasın mele. Ketterem saklasyň Ben gelýär. köplerden saklasın bile. Onda ne bizim öýümüz hayvanat bagy däl diýdiňiz sen. Bize var adına balık. Balık var. Aha. Akvaryum var saklasın bile. Kepler alaya. Kepter hale. Bolýar başga bir sora geldi kellämi? Ne? Soraýynmy? Hawa. Size näme sowgat berseler goý görýäňiz? Gül verseler. Gül verdiler. Bana var kitap. Kitap berdiler, Ha, gaty jogaplar, telvi. Gül verseler ama. Bana da pul verseler. Pul verseler. Pul verseler hemmen alyp bolýar diýäňmi? Şöylemi. Selvi, pul sowgat bolmaýar da, sowgat diýmek eýäm senin Ya taýynan pula da bolmaly. verseler. Şeýledämi? Başka da demem. Nahat. Ama kitap dersem yine bana yendi kitaba ver. Bilmeyen verin. Ha? Bana bile bak. Bilen dokmy? Ne bileyim bu. Ha. Hat soğut versen. Hat sowgat berseler. Hat sowgat berilýärmi? Yok. Soğuk derler. Näde sowgat berilýär hat? Yazyan tamam ama gülden çekip. Diptir. Diptir. Bolýar. Misal üçin ejeme seni gowy görýän diýip ýazmady. Gülja surat çekmeli. Gül oyu ben bersem böyle. Gül oýum. Surada çekinip zaten edem olya. Bolýarmy başga da sorajak. Misal üçin ejeňizde şular ýa bir kagada sowgat berýäňiz, ha? Ona men hyýal ýazýaňyz, ha? Hava. Näme diýip ýazarsyňyz şoňa? Salamet atan. Salam ejejan. Bolmy? Yok idama. Aha, aýdany. Oy mene. Kutlayan Ece 8. Mart mı? 8. Mart'ta bu. Ay 8 martda doglaňyň diýip alaýyn şonu. Hava Öyle. dolanı. Ece dağlarının kutlu olsun, uduk gelse. Aha. Ömrümüz kutlu olsun deyip yadiyan. Şey diýip Tamam, ýazardyň. ovadan önce gül çekip renkler veriyorsun. Şey diýip bererdiň. Selvi. Aa o da. Benim varsın ya yürek çekip gül çekip. Ha hat dedim. Ece can yazsın uzaklasın. İndikiler yazsın. Sen yalak deyip veriyen. Ha, indikilem şunu ýa belli otural diýip ýazjak meni hem diýjek. İndiki sen yak billah oturalım yapacağım. Şuňar belli otural. Denem diňläýin, Aynur. Ececan yaştan gül olsun diyen. O sonra iki odan gül çeken. Aha. Renkleyen o sonra. Benim yaştayım şey kutlayın diyecek. Öjeňe şöý diýjekmi? Yok. Yo, oň oý diýip ýazsaň bolmaly. Eje men seň doglaňyny gutlaýan. Hava. Indiki ýyl seni men şeýdi gutlaý diýjekmi? Yok. Ha? Ben seni kutlayan diyeceğim. Sen balmaya. Yaştan kutlu olsun. Ha, bolýar. Inni siziň bişirip bilen naharlaňyza men soramadym. Ben bilinç pişip bilen yumurta çıkıp bilen. Yumurta. Bilinçiye Mene yumurtkan yart yerine dipilen kamak sosları. Yumurtaň ýarmyny söýleýän? Ece Yumurtkan çakyan, bulayan, Awa. anam koyyan. Yani o diyak bilmeyen. Hem de dipilen o diyak Ha, bilmeyen. o diýip mafhupra bilmesen şeýlerden bulurak birini ýaktyrmaly.
O men ecem bilen ara tort düşürýän. Ejeng bilen top pişirýärmi? Mene ecem kömekleşen pas yumurtgal berip pişirýär. Yumurtgal börek näle bolýar? İçine ana hamir alyan şey 4 düzeydi. İçine yumurtkanı Wata koyar. istana koyan gowara molim masan aysam Tamam, bir şey molim. var. Şonu aýtsam bolýarmy? Hawa. Ha, gurulmadan ortasında molimle ýadyňa düşdüm, aýda ýatdan çykmak bolýar. Le sana der molim tedel molim bahar molim. Şu 3 molim näme diýjek bolýar? Üç molim gowara. Ha, gowuryan aýtjak bolýar. Şeýle dämi? Onda gowedy baýda şu molimle gowuryan diýip. Tedel molim bahar molim sana der molim. Aha. Solar gowara. Şolar gowuryan. Şeýlemi? Molim. Sizin kim hukman madır sizem aydın bolýar. Meňe bakar malum mamamsaň. Men ýöne bir malum mat okutýar. Sen Okutýar. sadalla verdin ama. Aha. Şalan hemmet koy. Hemmesem gowy bolýar, molimle adam. Hemmesine gowara. Man hemmesini gowuryan. Bir sal malum ma alsaň. Saz molim? Saz malum ma. Molimle Hemmesine adam. birinci gowara. Ha. Molimle Biram adam şoň adak. gyza mara malum şoňa dık çanam gowuryan. Ha, molim gyzy we onam gowuryan. Hava salam skripte çalya. Ha, skripka çalýarmy? Hava. Şeýlemi? Siz iýiňe sazoro çalýan dokmy? Men deprek çalbilýän. Deprek çalýarmy? Näme çalýan? Benim gitar. Şeýle çalýarmy? Gyzlar deprek çalýarmy? Yok. Ýene çalbilýän. Skripte çalyalar şeyde gıylar. Gyzlarmy? Şeýdikmi? Hava. Biram küçük elerim tutarım. Çalyalar gıyla. Tutarmy? Hawa. Şeýlem, ha açyk çalyp bere. Bolmy? Ben var malum var. Hawa. Saz malum diýdim ama şoň kakasara kesete sar çalyp bilýär. Käsede saat çalýarmy? Näme Hava çalýar? kakasa. Çemçan alyan kerten yat. Yok. Çemçide çemçi bilen näşele odin tayak bilen deprek çalýar tayak bilen. Hawa. Şeyde bara çalýar kesele. Käseler jetsin ha? Gol Hawa saat çıkarman. çalynýar. Hawa. Näme saat çalýar? Ding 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 ding. Lale de çalıp bolýar. Lälede çalyp bolýar. Hawa. Siz maňa lälä hak berdik diýipmi? Lälä hak bermediňiz? Lele ýartýan bilýän. Ýartýan bilýän. Lele cana aydın maylar lele cana diýen satayny bilýän. Tutaýyn bilýänmi? Hawa. Siz Menem satayny bilen galanýan bilen. telin maňa bir seretmesin diýip otyr şu. Maňa orada daýmasin diýip otyr. Bilen okmy seni. Ha? Bilen okmy. Bilýändir teli. Ana çıklar. Näme diýeni düşünmedim. Näme diýeniňi düşünmediň? Sen näme zat pikir edip otyryn şu wagt? Ha? Lale kak bilen mi dedi. Lale şeyde var kaklyara. Aýtyp bermen, başga dadyňyz barmy maňa? Goşkay. Goşky. Goşka bir goşka ýat. Menne iki koskı. Sen de Benim aýdym mal ýokmy? marada goşku var. Kawaladı pişecek bok gitti. Arzul. Dur. Uy. Ne ola kovaladı pişecek bak gitti Ardagül. Yanlıştı. Tertirak oldu däme? Tersöyle. Kawaladı Arzul bok gitti pişecek. Zamna duran gatığı dök gitti pişecek. Elini çarptı Arzul. Ecem gelse görürsün. Munun için qaragol inni boşta durarsın. Gelip görse ecesi halim sizaydı. Mene pişik dökse de Arzul ekayedi. Näme üçin bittika? Bilýärmi sizani? Pişikmiýä Arzul haýsy etdi günäni. Haýsy etdi günäni. Dogrymy? Pişik etti. Pişik etdimi? Arzul kowalada onu. Kowalasa var daga. Daga mı Oğlum korkup var kaçarda pişik. Pişigem gaçar şeýle däm. Kawa gaçyp. Näçe wagtda çödülen okşy mesele bar. Ardagülde günä bam kaya pişikde günä bam ka. Arzul. Ardagüldemi? Ardagül kowalatdyr şeýlemi? Kowalamasa o dökmedi. Ha, kowalamalar eken ha. Siz onda kowalamaň pişikde. Bolýarmy? Bolýar. Kowalaň doksaň da. Yok. Şeýlemi? Kowalak görmedim. Kowalak görmediňmi? Yok, Gaçyp men- gördüňmi? Gaçyp görmedim. Bolýar. Allah gördüm. Zat. Ulgak gördüň? Gaçypmy? Allah. Yo, ulgak gördüm. Her kimem ulgak gördü bärde. Hawa. Menem ulgak gördüm. Benim Bulanlar. oğlum marada goşkayma. Molim marda goşyň aýdy ber. Haýsy molimga bagşlaýan? Bakar oğlum. Bahar molima Ben bagşlaýan. Ecemin adı Bakar, oğlumun adı Bakar. Ha, ejeňe ad bahar, molimga ad bahar. Ýöne ikisi başga kişiler dogrymy?
Hava. Aydan. Ben ilkinci muallimam baki minnettar size ihlas bilen öwredip bilim berýäňiz bize. Enemiz de mehriban edeple bolun diýen. Ene mehrin siňdirip bizi yürekden seýýän. Siz alkışama nasip uzak bolsun ömrüňiz. Siziň bilen hemişe şatyr çağa göwnümiz. Çapak çalmayat mı? Çapak çallık, öğren ovi. Sizde? Bize de Leyla Molim Abram'cığım zadalarını Molim. Ha, yo molim diýmedim de, goşgeň diýip sorajaktym ben. Ha, oka öğrendim, yadı öğrendim. Harfleri kuncu değil, düzü öğrendim. Başga garan gaçan goşgular da atlar bam. Ayak, başka gal. Medine, aýdyp bolun. Yazı öğrendim sonra. Oka öwrendim, ýa-da öwrendim. Oka öğrendim. Yazı öğrendim. Bütün güzellikleri görüp öğrendim. Görüp öwrendim. Ütgeç goşga ekenle oka öwrendim, Yazı ýa-da öwrendim. Nahary bir öwrendim. Çay öwrendim diýen ýazyp goýar. Ha? Saytıp harfler kınca da düz öğrenim. Oturup öwrendim. Otur bark şama tırpılyaşay tık tık. Şondan Harflarımızda da sabah diyene ben sonra üt göttüm. Harflarımızda yankı aydan üt göttüm yani. ha, sen goşgeň üt götdüňmi? Hava. Näme üçin üt götdüň onu? Ay ne bu? Onu mektepte de ettim de. Ondan. Indi verdi başkasına ettim. Niýetini üt götdüň? Ay iki yerine, en son iki yerine. Aha, üt göden ýeriňi aýtyp bereni. Yardım açın. Üt göden ýeriňe ýadyň al, şonokmy? Hava. Vay bo. Eşdäjekdik de. Bolýarmy? Onu siz bilen ýuwaşlyk bilen hoşlaşmaň uğruna çykalmy? Hava. Towadan teýinmi? Hava. Emma soraglama jogaba berdiňiz siz. Hava. Şeýlemi? Hava. Towatlamalyk baraýynmy? Kim yendi? Kim meňdi? Siz hemmeňiz bildiňiz-de, üçüňize de towat beräýmesem? Şeýlemi? Hava çimde de böyle. Üçüňize de beräýinmi? Hava. Öýüňize gidip oýnardyňyz. Mala. Şeýlemi? Hava. Kızıklı bolum gepleşekmez. Hava. Siz bilen gowat geçirdik şeýlemi? Hava. Hawa. Onu barýan. Mala. Barýakan bir aýdym eşitsem näme men? Sen bilen owadan dünýäm. Acayip dünyam, mehribanecim, menin cana canecim. Cana canecim, sen bilen owadan dünýam. Acayip dünyam, mehribanecim, menin cana canecim. Cana canecim. Siz yakgülseňiz bolar zar. Ömrümüz bolar biziň bahtiyar. Yüzüňiz meşer bilen nur. Gürkarlymyz geler heyjana. Sen bilen owadan dünýäm. Ajaýyp dünýäm. Mehribanecim, meniň jana janecim. Jana janecim, sen bilen owadan dünýäm. Ajaýyp dünýäm. Mehribanecim, meniň jana janecim. Jana janecim, seher bilen sipar başymy, wagorlar taşymy. Şifaly elleri, meniň jana janecim. Jana janecim, seher bilen sipar başymy, wagorlar taşymy. Şifaly elleri, meniň jana janecim. Jana janecim, men bilen owadan dünýäm. Acayip dünyam, mehribanecim, menin jana janecim. Jana janecim, sen bilen owadan dünýäm. Acayip dünyam, mehribanecim, menin jana janecim. Jana janecim. Nereye geldiler çapaklar ya? Mehribanecim, benim cana canecim. Cana canecim, kim bilir owadan dünýäm. Acayip dünýäm. Mehribanecim, benim cana canecim. Nada sizin towatlaňydan berdim. Ejemiz hakda aýdymymy aýtdyk şeýlemi? Hava. 3 bolup 4 bolup aýtdyk ha, şeýledämi? Seher bilen başyma sypaýan ejemiz hakda şeýledämi? Biz goraýan hakda bir gow aýdym aýtdyk şeýlemi? Hava. Ejelerden begenenler şeýledämi? Öwran o sebäbi ejemiz biz üçin hem dahtar etýär bilýän şonu. Ki jogun diýip biziň ola damda etdi şeýlemi? Bize nahar biçirip berýär.
zatlarımızı veriyor. Kuvvetlerini alıp veriyor, başka ne bit veriyor? Kaçmalar alıp veriyor mi? Hava Ha? veriyor. Örven veriyor mi? Hava ezeler şunun için mukaddes. Şoň üçin ejelemez mukaddes. Şoň üçin ejemde ne çöküp goýbersak şonça az. Köpürak goýbermeli. Düşündükmi? Ne jeňil mundan soň hakam köp aýdan edersiňiz bagamy. Hakam goýberersiňiz ejeňiz hakda ken aýdynlary öwrenim. Şular ýaly. Görleşdikmi? Bala. Kelbi? Görleşdikmi? Anna. Sawudyňyz gutly bolsun ýene bir gezek. Gepleşigimde ýene görüm. Tomaş edin telewizorda bagamy. Bala. Bizim şeýle gaýtdyk diýim. Bala. Sağ ol diýäsmi? Hava. Gepleşigimizin ahyrynda çağlar kamera sep owadan bolup näme diýär? Sağ olun. Sağ olun. Dön dünyam, acayip dünyam. Mehriban ecem, benim cane can ecem. Cane can ecem. Kim bilir o dön dünyam, acayip dünyam. Mehriban ecem, benim cane can ecem. Cane can ecem. Amha mehriban dostlar, mehriban çağlar gynatagam gepleşigimiz şu ýerde tamam boldy. Afuda diýarmyzda, hormatly prezidentimizin taýatynda çağlaryň sepgoý mundan beýläkem benet ýanasyn. Siz ýaşlyk teleýinimi tomaş etmäge dowam edin. Biz bolsa häzirçe siziň bilen hoşlaşmaly. Hoşça bolun. Dön dünyam, acayip